Mary şäherinde 3 aprelde azyk önümleriniň ýiti ýetmezçiligi sebäpli ýerli ýaşaýjylardan ençeme adam öz-özünden protesta çykdylar. Aglaby köplügi aýallardan bolan topar owaly bilen bu welaýaty ýurduň beýlik çäkleri bilen baglanşdyrýan awtoýoly bagladylar. Soňra bir topar jemaat regionunyň administrativ merkezine ugrady. Olar un hem beýlik azyk önümleri bilen üpçün edilmegini talap etdiler. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysynyň Mary welaýatyndaky ynamdar çeşme salgylanyp aýtmagyna görä, şäheriň etegindäki owalardan jemlenendigi bildirilýän 30 çemisi aýaldan ibaret topar owal wasta ir saat 10-da täze wazyryň ýanynda Aşgabady gidýän ýoly baglapdyrlar. Olardan 10-12 aýal Mary welaýatynyň häkimligine tarap ugrapdyr. Sondan soňra ýerli häkimlikden bolan bir näçe resmi närazilik bildirýän aýallaryň ýanyna gelipdir. Protesta ýygnananlar indi bir näçe aýdan bäri jan başyna berilýän uwunyň hem çygit ýagynyň berilmeýändigini gahar gazap bilen aýdypdyrlar. Çeşmämiziň sözüne görä, Mary häkimliginiň aýallary çağalar näme bilen naharlajagyny bilmeýändigini aýdypdyrlar. Hem döwlet dukanlarynda uwunyň we beýleki günewirin zerur azyk haritlarynyň satylmagyny talap edipdirler. Olaryň talabyndan soň protest bildirýänleriň ýanyna üstü halta un ýüklü ýük maşyny gelipdir. Hem protest bildirýänleriň her birine 2 kilogramdan un paýlap başlapdyr diýip Aşgabatdaky habarçymyz Mary häkimliginiň wekiliniň sözüne salgylanyp habar berdi. Resmiler şeýle hem ilaty zerur azyk önümleri bilen döwlet dukanlarynyň üstü arkaly üpçün etmekde mümkin bolan çäherleri görjekdiklerine söz beripdirler. Un paýlanandan hem de resmileriň beren wadalaryndan soňra protesta ýygnananlar dargap başlapdyr. Türkmenistanyň ähli sebitlerinde indi 3 ýyldan bäri ykdysady krizis dowam edýär. Aýratynda döwlet eýçiligindäki dukanlar tarapyndan ýylata ýeňillikle satylýan önümleriň ýetmezçiliginden ýurdun bazarlarynda azyk önümleriň bahalarynyň ýygyderli ýokurlanyp barmagyndan azatlyň ýerli habarçylarynyň sözüne görä ýurtda esas kösenýän Mary welaýatynyň ýylaty bolup durýar. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň maglumatyna görä, Mary welaýatynyň döwlet dukanlarynda indi azyndan 2 aýdan bäri uwunyň hem çygit ýagynyň jan başyna berilýän aýlyk normasy berilmän gelýär. Türkmenistanyň ykdysady ýagdaýyny koronawirusyň ýaýramagynyň öňüni almak çäherleri bilen baglanyşyk girdilen gadagynçylyklar hasta yaramazlaşdyrdy. Häzirki wagtda regionlar arasynda awtouloklaryň gatnawy hem adamlaryň hereketi tas dolu diýen ýaly doňduruldy. Goňşy döwletler bilen serhetler ýapyldy. Ýurdun ýol başçylary ýerli ilatyň birden protest bildirmeginden nähilde bolsa öňräkden alada galana meňzeýär. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň maglumatyna görä, Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk ministrliginiň gullukçylary soňky hepdelerde owalara gidip arçynlar bilen gepleşik geçiripdirler. Arçynlary ilat arasynda tulgunsyň öňüni almak barada çäre görmegi, aýratynda adamlaryň azyk gitmezçiligi barada köpçülik bolup maslahat etmeklerine hem de närazilik bildirmeklerine ýol bermezligi tawsirypdyrlar.